Täze reytingde Türkmen pasportu 93-nji orunny, Türkmenistanyň pasportu onuň daşary ýurtlara syýahaty amatlylygy boýunça dünýä ýurtlarynyň pasportlarynyň arasyna 93-nji oruny eýeledi. Henley & Partners kompaniýasynyň halkara howa transport birleşmesiniň maglumatlaryna esaslanyp 2019-njy ýylyň 3-nji çäreги üçin taýýarlanan global pasport indeksini Türkmenistanyň pasportu jemi 109 orunyň arasyna 93-nji oruny eýeledi. Bu Türkmenistanyň şeýle hasabatda 2006-njy ýyldan bäri alan en gowşok oruny hasaplanýar. Kompaniýanyň hasabatyna görä Türkmenistanyň pasportu 2080-nji ýylda güýçlenip, dünýä ýurtlarynyň pasportlarynyň arasyna 74-nji oruna ýerleşdirilipdir. Türkmen pasportunyň eýesi 51 ýurda wizasyz ýa-da degişli ýurduň çägine girenden soň olaryň serhet geçerlilerini wiza almak arkaly syýahat edip bilýär. Türkmenistanyň raýatynyň wizasyz syýahat edip bilýän ýurtlarynyň arasyna Türkiýe, Gruziýa, Malaziýa, Filipinler, Indoneziýa we beýleki käbir ýurtlar bar. Türkmenistanlylar Ermenistan, Iran, Iordaniýa, Liwan ýaly ýurtlary degişli ýurduň çägine girenden soň wiza almak arkaly syýahat edip bilýär. Täze pasport hasabaty ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän türkmenistanlaryň gazanç etmek üçin köpçüliklerin ýurdu terk edýänligi barada habarlaryň fonuny çap edilýär. Türkmen pasportunyň eýesi 1999-njy ýyla çenli Russiýa, Wengriýa, Moldawiýa, Belarusiýa ýaly ýurtlary wizasyz syýahat edip bilýärdi.